bolýar. Aý oglan! Sen näme ýene-de suraty pozýaň? Dur-da duran ýeriňde! Hä, şeýlemi onda men gowja duraýyn-a. Eşegimem gowja çekiň, Garlawaçdyr ady, adynam ýazyň. Gyzlar salam gowmysyňyz. Ýa gyýlaýypmy? Hawa gowmy eje Hawa şu wagt degme. Gaýyň görmediňmi? Gördüm. Diýdi. Onda-da ýüzüň açyk eken. Azrak giňräk bolmaly. Kömekleşäýeli. Ýok sag bol. Nahar goýaýynmy? Ýok sag boluň iýjek ýer. Iýip geliň. Tuwak ýaman ýüzüň salyk görünýäle. Howulyň şuna şuny ýüz salypdyr. Aý, gaýnym. Hä, gaýnym diýsene. Gaýnym hümmedirägem bolsa, aladaçyl adam-da, özi gowy gören adamsyny şeýdäýýä-dä. Öte aladaçyl eken. Onça çagany ýeke özüň ulaldyp ile meňzeş etjek bolsaň hüňürdewügem bolarsyň, aladaçylam bolarsyň. Haýsam bolsa biri öýde geçirimli bolmasaň, hiç haçanam dawa gutarmaýar öýde. Şonuň üçin geçirimliräk bolaýaýlar. Ana, agam men elmydama şeýdýän, öýde Begmyrat bilen dawa başlasa elmydama men geçirimliräk bolaýyn. Ýurjyma geçirimli bol dawaň başyny sen başlaýaň. Saňa diýmek aňsat-da, sen adamyň bilenem, gaýnyň bilenem sözsüz düşünişýäň. Iň kyny-da şu. Sözsüz düşünişmek çünki näçe ýyl uýdasyn. Gopjan, edýän işiň kemsiz bolsun. Häsiýetiňem hemme kişiň göwnüne tutsun. Şo zatlary öwrenseň saňa durmuşda aňsat düşer düşünişmegem, kem tapmasaňam-da. Aý menä siz ýaman surat haýal çekýäňizle menä ýa. Gaçan otur. Birden kelläm gyýyşyk aýagym çaýyşyk çekýän bolaýmaň görelim-ä ony. Waý bu adamlaň özüne göwni ýetäýşini gyz. Gözüňem gyýyşyk seň, aýagyňam çaýşyk. Hany gözüň içine goý jite, gyýyşyk be. Bu şeýlemi garawulam barmy? Salam. Enesjan gowumy? Waý tüweleme Selbimi o gowy aýdym aýdýar. Waý Selbijan. Tüweleme. Waý sag bol balam. Kabul bolsun gyzym, kabul bolsun. Sag bol. Enesjan. Ýoluň gyzydymy? Hawa. Waý tüweleme. Hawa. Gyzym sen aýdymça. Näme aýdymçy bolanda biş-düş edilýän nädip edýäň? Menem aýdymça, menem de öýde biş-düş edip ýörün-ä. Waý, saňa özüm öwretdim-ä balam, waý, saňa gelin bolup geleňde. Selbijan, senem şu jaýda ýaşaýarmyň gyzym? Hawa. Maňa biziň hormatly Prezidentimiz, eziz Arkadagymyz, Gahrymanymyz ynha hemme sungat işgärleri bilen bile şu taýdan jaý berdi. Wah, tüweleme, nesip etsin balam. Hemme sungat işgärlerine nesip etsin. Ýurduňyz garşy alsyn balam. Tüweleme, tüweleme. Bu gyzjagazyňmy? Hawa, bu gyzjagazym ady Gülruh. Ýene gyzyň, çagaň barmy seniň? Bar. Bir oglum, bir gyzym bar. Üç sany çagam bar. A, tüweleme, ömürleri uzak bolsun. Bolýa gyzym, biz gitdik. Hä, sag bol. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Gözellermi şu? Hawa. Hä. Çagyr hany. Eje. Eje seni çagyrýarlar. Salam älik. Salam. Gözellermi şu? Hawa. Sen özüň gözelmi? Hawa, men gözel. Hä. Sen Aýbölek diýip gyzyň barmy? Aý, ýok. Rahman jan, ýalňyş beräýipdir. Ýok, beýle däldir. Eje, Aýbölek şu ogşapda. Wiý, huşum bolsun. Bar, bar, Aýbölek. Aý, şeý diýsene, ýüregimiz-ä ýardyk. Onda biz size garyndaşlyk açmaga geldik. Hä. Geliň geçiň. Hä, sag bol gelinjan, sag bol. Ha, ýapaýyn. Eneşjan. Ýa, bismillah. Doýduk jan. Gowy eje. Çaý getir gyzym. Bolýar. Wiý, saçagam äkit. Aý, tüweleme, tüweleme, tüweleme. Bolubile. Rahman jan gyzylyň gyrnasy ýaly oglandyr. Ýerden ses çykar, ondan ses çykmaz. Tüweleme, özem şeýle bir hojalykçy, şu hojalygyny zada zar etmez. Tüýs atasyna meňzäpdir o, atasyna, Guda jan. Nesip bolsa, Aýbölek jany gelin edip alamsoň, öz gyzym ýaly edip saklaryn. Arkaýyn boluň, hiç zada zar etdirmen. Ana şu gelnem menden görel alandyr. Özüm terbiýe berdim. Gelende şular ýalyjak gyzdy. Hä. Eger, eger, eger iňirdän bolsam aýdaýsyn, ýeke saparam iňirdän däldirin. Hä, aýdaýsyn gelinjan ana. Asyl gelinlerine iňirdäp azar beren gaýyn däldir. Gülüm, bular ýaly gaýnyň bolsa. Wah, öz çagalym, balam ýaly görýän, öz gyzym ýaly görýän bulary. Hä. Onyňyz gowy zat. Ýöne entek men kakasy bilen maslahatlaşaýyn. Kakasyna sala salman men size hiç zat diýibiljek däl. Onsoňam Aýbölek jan göwnärmi, göwnemezmi? Wü-ü, göwnäp göwnemez ýaly, ýuwan seçegi ýaly ýigit, boýy çynar ýaly, halamaz ýaly ýigidimiz ýokdur. Tüweleme. Gül ýaly agtyjak. Agy, Ogulşat diýýän-ä. Saňadam-a gudaçylyga gelipdirler öýtýän. Agy, goýsana goý. O seň Mykgyň ejesini ugradan bolaýmasyn? Ol meň Mykgym däl. Onsoň men oňa ýekeje-de hoş söz beremok. Gabat gelen ýerimde-de ýüzüni demir darak bilen daraýan. Şonda-da şo gapymyň agzynda biten bag ýaly bolup, haçan görseň köwejekläp ýörle-goý. Aý, näbiläýin-dä. Ol intekler-ä ejesini ugratmaga ýürek edesi ýok-la. Agy, näme üçin sen oňa hoş söz bereňok? Ýa ony halaňakmy? Halamanam duramok weli, oň kellesinde ýel öwüsýär-le-we, gudaçylygyň asla kellesine-de gelýän däldir-le. Seň şondandyr-la janyň ýanyp ýörendir. Oglan diýeniň bir agras bolsa, her sözüni agzyndan çekip-çekip alsaň, a ol mykgyň eňegine jaň kakylan ýaly-a. Saňa-da her kime bir at dakyp adam baryny köse diýseň. Ýok-la gyz, ol hemişe oýun edip ýörensoň oň söýgüsem oýun ýaly-la gyz. Bir gün-ä çynyrgadar welin ondan oýun ýadyňa düşmez. Boldy-la gyz, mende gürrüň goýaly-la saňa geçeli. Rahmanam-a ahyr öýündäkileri ugradypdyr-ow. Sen näbilýäň, olar näme Rahmanyň adyny tutdularmy? Rahmanyň adynam, seň adyňam. Şeýlemi gyz? Bu neň näme gyz? Huşumy gursun, men olara çaý eltip süýji kokäni goýup gaýtmak ýadymdan çykypdyr. Wiý, agy, doýduk. Men entek çaý içip bolamog-a. Eje. Haw. Eje çaý içýäňmi? Çaýlyga içen bolýaňmy? Haw, gel oglum içjekmi? Hany göreli. Eje. Haw. Düýnki gerek şu. Düýnki kakamyň öňüne goýan çaýyň gerek şu. Hawa näme? Eje jan beýtme-dä. Her sapar men şeýdip dostum bilen-de masgara edýäň-dä. Iki günki çaý goýup öňlerine. Näme Muny näme akelip gaýnan suw goýduň diýip durlar-a. Biz-ä içip otyrsyna, Alla näme? Zyňmana dözemok, oglum, pul berip alansoň, bir tygşytlyk, bir yrsal, döwlet, bereket getirer, wiý. Aý, eje, bir zat Üç gezek bir diýäýäň. içeli, ondan zyňar. Eliňi agyrtmaýsaň, geç eýläk. Aý, eje. Be, şulara öwretjek bolýagyň, eýtme, beýtme diýip. Eý, eje. Hä? Kakamyň dep çalyp oturan suratyny goýupsyň aýta boldy ýüzünde. Hawa. Näme üçin goýduň? Öň-ä ýokdy bu. Bilýäňmi näme üçin goýdum? Hä, hany aýdaýyn. Şu ejeňe gün berenok-da. Eýläk geçsemem köp iýýäň, semreýäň diýýä, beýläk geçsemem köp iýip semreýäň diýýä. O baka goýlan bag goýun ýalak diýip gün beren aga maňa. Şoň üçinem mana, şoň suratyny şo tak ýelmäp goýdum, näme üçin diýsene. Sowadyjyň ýanyna gelip bir zat iýesim gelip şeý diýip gapysyny açmakam gözüm düşýä gerek kakaň ýüzüne. Hawa. Göni işdäm kesilýä. Eý, eje ýaman gowy pikir berdiň-dä maňa şu wagt. Hä, ýekejem dur men geldim häzir. Hany eje. Ana. jan daşy. Näme üçin gelmediň? Eje, men gelýän sowadyjyň ýanyna. Hawa. Gelýän ol işdäm ýok meň. Wah balam. Şu Besdir janyň suratyny görýän ol meň işdäm açylýar ondan açyp islän zadymy iýýän eje. Aý goýa. Hawa. Onnoňam eje maňa şu Besdir bar-a. Hä. Hor diýip ýykýa-da. Aryk goýun ýaly diýip. Bö. Ol nememi? Gözele jan gyzy gerek şol? Hawa. Waý. Oň bäş sany gyzy bar, şeýle gerek? Hawa, hawa. Şo bäş gyzyňam içinden öl geçmedik ýaly sendenem beter hor. Wah, şeý diýýärler Iý, çagam, Semre diýip dämi? Hawa. Şoň gözüne serseň işdäň açylýar. Hawa. Özem neme dämi şu gyz ol? Gyjak çalýar dämi? Wah, eje, men saňa näçe sapar aýdýan, gyjak däl, gyjak şeýdip çalynýar, skripka. Gyjak. Şo türkmençe şoňa gyjak diýilýär, gyjak oglum. Wah, eje, men ýene bir sapar aýdýan, skripka, skripka diýdim-ä men, öňem aýtdym-a. Gyjak şol. Skripka şol-a. Muňa seret-ä, muňa. Eliňi galgatma maňa. Şol-a näme diýseňem, skripka. Seret muňa. Bäri gel, häzir men saňa skripka görkezerin. Skripka! Gör, gör muny. Gözel eje, salam. Aý, Selimjan geldiňmi? Hawa. Gel gyzym, gel. Nähili ýagdaýlar balam? Gowy, Hudaýa şükür. Ine, köke bişirdim, paýlaýan. Al. He, kabul bolsun. Sag boluň. Alyberiň, alyberiň. Iýip görüň, özüm bişirdim. Süýjüligini. Aşyr dänäni alaýyn birine. Kabul bolsun gyzym. Sag bol. Geç otur çaý iç. Wah, çaý hezil edip içerdim welin, elim degenok. Şu gün-ä gyzymyň ara çykyşy bar. Onnoňam özümde-de konsert. Oglumam şok, Eje haýwanat bagyna äkit, eje haýwanat bagyna äkit diýip dur. Näme etjegimi bilemok-da. Waý sen ony pikir etmesene. Aýna jan şu gün işlänok. Aýnaň özi äkider. Aýna gyzym! Wah. Aýna jan. Aýnaň ýekeje bir dynç güni bar welin bar-a, bizem bir azara goýmaly-da. Ýok-la, oň azary bolmaz. Aýna jan gyzym, sen tizräk geýin. Selbi janyň ogluny haýwanat bagyna äkidersiň. Wah, Gözel eje, Oň sag azary bol. bolmaz gyzym. Taňryýalkasyn. Wah, ýör gyzym, ýör. Çagalary çaltrak geýindireýin. Ýör. Salam. Surat çekýäňmi? Wiý. Elbetde surat çekýän. Guýudan suw çekmeýänim belli-ä. Menem çekip göreýin onda. Degme, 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 degme. Meň işim, men çekjek. Wiý, ýogsa-da, hany seň goýunlaň, hany seň eşejigiň? Seň ýaly gözel gyzyň ýanyna eşek münüp gelip bolmaz-a. Hmm, şeýlemi asyl? Hawa. A sen ömrüňde surat çek görüpmidiň? Aýaz babaň suratyny çekýänem ol böwenjige meňzäp dur. Şeýlemi? Böwenjik diýip çeksemem Aýaz baba meňzeýär. Sen nämäň suratyny çekmäň gowy görýäň? Menmi? Hawa. Men hemme zatdan beterem bedewleň suratyny çekmäni gowy görýän. Bedewleň? Hawa. E, meň agam Eldar bar-a. Hawa. Atçylyk toplumda seýis bolup işleýär. Wiý, şo taýda soň atlaň suruny çekmäge-de rugsat berýälermi? Hawa, çekjek sen. Hawa, çekjek. Ýör, al zatlaňy al. Waý, dogrudanamy? Hawa, ýygna Ýör, ýör, ýör. Eje hatyn gidýän, eje hatyn Heýwan, näme ýatyrsyň? Tur, tur, bol, geýinýän. Ikiňizem häzir Aýna gelýär, ikiňizem äkidýär. Düşdüňmi? Eje haýwanat bagamy? Hawa, meň posil oglum. Meň owadanja gyzym. Selbi enje, men geldim. Wah, Aýna jan, gowumy geldiňmi? Wah, Aýna jan, taňryýalkasyn, öňünden bir aýdyp goýaýyn. Sag bol. Näme etjegimi bilmän ýördüm-dä men. Şeýle bir alada etdim, şeýle bir alada etdim. Jelal ýör. Aýna jan seredewür bolýamy? Bolýa ýene. Gaýrat ediwür, ot ýolbars diýä, towşan diýä, gidiberýä ol. Özüm serederin bolýa. Sag Aha, bol. sag bol Aýna jan, Taňryýalkasyn, sag bol. Size gudaçylyga bardylarmy? Ýok, häzir özem başlar. Wiý, şeýlemi? Ejemem size baranok. Ha sen ejeme näme diýdiň? Menmi? Şu eje diýdim. Rahman diýilýän oglan bar-a, aýdymçy diýdim. Ha ejeň näme diýdi? Ejemem gowja pikirlen diýdi. Sen şu wagt oýun edýäňmi ýa çynyňmy? Düşünmedim men. Men şu wagt oýun edýänim edýän. Onda seň çynyň-da. Ýok-la, oýun edýän. Entägem oýun edýän diýäýdiň. Ýogsa dagy. Näme, gudaçylygy goýbolsun edäýjekdiňmi? Ýok-la, aýdym aýtmagymy goýbolsun edäýjekdim. Jelal! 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 Enesan, indi ikiýaňa gatnap durmaly däl gelin jan. Hawa, indi toýuň sähedini almaly, toýy bilen, toýuň aladasy bile bolmaly. Haýyr işi bahalar Hawa, hawa. Waý, tüweleme geldiňmi? Hany balamy göreýin hany, uý jana, uý jana. Gowumy gaý, saman geldiňmi? Tüweleme, ejeň dagam gowumy? Hawa, doglan gününem geçirdiňmi saman? Haý, borla, geçirersiň-dä. Uý jana, gylyjy gyzym. Uý jana. Agy bu çagaň gyzgyny bar ýaly. Hany? Hawa. Hany Eneş gör hany. Göräý muny. Ana bolar-da. Bolar şu atam öýi diýip, atam öýi diýip ýol öwrenýän ýaly ikiýaňa gatnap dursaň üşedipsiň-ä bu çagany. Öýde oturaňda bolman durmuş oňa. Ýöne meni gepledäýýäňiz-dä siz. Mamasy görsün diýen. Waý, göreni bilen oturmaly däl-ä gol gowşuryp. Çagaň aladasy bilen bolmaly. A gör-ä muny. Näçe diýdim, öýde otur, gitme diýdim. Ýene meň aýdanymy, ýo, meň aýdanymy edenden ho ýol öwrenseler gowy bolýar-a bular. Gör-ä bu çagany keselledip, gül ýaly balamy. Topjan giňräk bolsun. Gaýnymyň häsiýeti şeýleräk. Azajyk giňräk bolsun. Giňäp giňäp pökgä dönüp gitdi bu. Näme bolupka bu çaga? Bu çaga aglaýan ýaly. Körpe näme üçin aglaýaň? Goý. Sen ýaly ullakan oglanam bir aglarmy? Aýlanmana geldiňmi siz? Biz aýlanmaga gideli. Gidelimi? Aýlanmana geldiň dälmi? Aýlamaga geldiňmi? Ýör aýlamaga geli. Ýör onda aýlamaga. Ýüzüňi çykar, ýüzüňi çykar-da, aý berekella. Elip gel-de. Seň adyň näme? Jelal. Sen kim bilen geldiň? Ýeke özüň gelen dälsiň-ä bäri. Kakaň bilen geldiňmi? Ýok. Siz bilmediňiz men Aýna bilen geldim. Aýna diýsene. Meň bilmeýşim. Aýnany sen tanaýardyňmy? Ýok, entek sen-ä gowşuramda tanyşaryn-da. Bada bir üzmeräý-how. Telefonyň bilen bolsana-ow, onam alýan-a eliňden. Oho, ejem jan geldi, ejem jan. Gel eje. Otyrmy oglum? Geç otur, geç otur. Goý, atam. Nätdi jan? Näme nä? Gudaçylyk. Oý, näder öýdýäň? Men giden ýerimden bitirmän gelendir öýdýäň. Aý, saňa-da öyle eneje jan. Myrry jan, sen nämä begenýäň oglum? Men seň üçin gidemagam gudaçylyga. Rahman jan üçin gitdim. Şoň üçin begenýän-dä men. Hä, begen oglum, begen. Hä? Seň üçinem giderin. Sen alada etme oglum, özüm taparynam, bararynam, öýärinem. Wah, men şony alada edýän-dä men. Hä. Nemeleý, barsaň aljagyňam bilýän, guda boljagyňam bilýän, ýöne, aý, nemeleý, eje. Näme-dä, mus-mus diýme-de Mustafa diýip goýber-dä indi. Äý, şu Rahmanyňky ýaly menem öz sowgadymy özüm. Waý, doglan günüňde sowgat baryny aldyň-a, indi doglan günüň geçdi oglum, sowgat gutardy. Ýok, hany şu doglandan Rahman diýd-ä saňa, öz sowgadymy özüm tapaýyn diýip. Wiý, hä? Aý Myrrymow, kim bolansoň hawa tapan. Bärde, Aşgabatda ýaşaýar. Hä, Aşgabatda ýaşaýar. Özem nirde işlärdi? Hä. Gurjak teatrda işleýär. Näme? Gurjak oýnadýar, gurjak. O nämä gülýäň eje? Gurjak oýnadýar, how. Gurjak. Aý Myrrym, men-ä oňa çaý demläp gel diýsem, bar nahar atar diýsem, olam-a burça barýar, gurjak goşa oýnap otursa. Aňsat däl how eje, ol beýdip-beýdip oýnadylanok. Gürletmeli, o çaşyň öňünde gurjaklar, o ses bermeli. Kyn-a ol. Ka-ka-ka-ka-ka-ka-ka diýip oýnadýar ol gurjaklar. Haw, olam alam şu gurjak, gurjak oýnatmagam aňsat iş däl. Sen näme gülýäň? Gülüp otyryn şu çaga gülüp otyryn. Aý Myrrym bir halaşanyňa görä bir. Halaşamok-da eje, halaşamok. Hä näme söz aýtdyňmy ýa? Ýok sözem aýdamok. O söz aýtdymy? Aý ýok olam aýdanok. Ha onda näme? Menem aýdamok, olam aýdanok ýöne neme-dä sesimizi çykaramzok halaşman halaşýas-da. Näme düşündirsemkäm eje diňle. Ol hä Gözümiz bilen. O maňa seredýär, menem oňa seredýän. Onsoň o maňa ýene seredýär, menem seredýän. Wiý, onda siziňki hindiler ýaly ol neme sözsüz söýgi bolýar-da. Sözsüz söýgümi? Aý, tüweleme oglum, Şahruhan bol-a oglum. Hany onda sen maňa Mathuryň salgysyny ber, men ony daş edip geleýin onda, göreýin. O meň Myrrymy halaman kimmiş olar? Häzir men gidip geleýin hany oglum. Häzir sen otur, ene gül edýän men häzir. Elda, oh, Mera bu sana, bu sana, yo bu meňki, bu seňki. Buna, buna ma, Elda ýüzek de. Jenap, ýolbarslar-a gördük, gaplaňam gördük, guşlaram gördük. Sen näme isleýäň? Wiý, men-ä seň bilen gürleşýän. Sen başga wagt näme isleýäň? At çapýan başga wagt. Atlara seredýän. Atdan ýykylyp gördüňmi? Aý, atdan-a göremok, ýöne sen ýaly wagtym bir kere ýykylan wagtymam boldy. Maňa döwlet çykmaýar, bilmäli. Elbetde öwrederin. Aldamasana, aýnany taparsa bol sen, men aýnany taşlap giderdim. Ýör ilki aýnany bir tapaly. Sen taşlaýaň. Ýok, ýok, saklama. Saklama, saklama. Aýnany tapaly onda. Saklap otur. Görýär. Ýüregi alsan näme aýryny köp berýär. Ýüregi gysylýar. Ýok. Ne köp bolar. Özi aýlanyp dur, ýylanlaň ýanyna aýlanyp dur. Neme-dä tirkeş şu dogany bilen gelipdir Aýna diýen dogany bilen. Ýitipdir bu çagalaý hälem bäri aglap otyr şony gözläp ýördi ýüregi Näle çykyp doganyň? Bak oýnakda ak penjek. Gördüňmi sen? Ýylanlaň ýanyna göräýdi. Ýylanlaň ýanyna gördüňmi? Gördüňizmi? Ana aýna. Hany? Ana. Ana tapyldy. Jelal nirä äkidip barýaň? Kim siz o? Men. Jelal sen nirä ýitirim bolduň a? Ýüregime ýardyň. Bu daýy kim? Men nä daýa meňzeýänmi? Ýok. Daýy däl men Eldar meň adym. Bolaňda näme Eldar? Utanaňzokmy iliň çagasyny nirä äkidip barýaň? Goý. Bizä sizi gözläp ýördük, ýitiripsiňiz-ä muny. Siziň adyňyz Aýna dälmi? Hawa, men Aýna. Bu nädäreý, taňry ýalkasyn. Aýna, o meni tapdy-a, näme üçin sen beýtdiň? Bagyşlaň, dogrudanam siz Jelaly tapdyňyz-a. Menem bolsa sizi ilkinji gezek çaga bilen siz dostum aljyraýýan. Taňry ýalkasyn. A gyz beýdip tarkyldadyp öýürem ony içini ýel gapýa o çagaň. O ýatan çaganam turuzýaň dükürdedip. Ýene iki sagatdan öň dermanyny bergin ýadyňdan çykaraýma. Entegem men derman berdim ol biraz gyzgyny gaýtdy. Eje, otyrdyň dama. Oglum geldiňmi sagyndan? Hudaýa Näme şükür eje. ýüzüň çytykly näme? Ýok eje ýüzüm çytyk däl, biraz işlem köpräk boldy. Sen maňa diýýäň eje seň bir hili ýüzüň çytyga, seň keýpiň Äý, ýokka. ýüzüň çytylar-da, hana, atasy öýüne gidip, çagany keselledip geldi. Hana, derman berip, zordan özüne getirdim, hana, ertirden bäri ana şo bolşy, ýatana, hana, gygyryp ýatyr, açyl bolup. Howaň sowugyndan habaryň bar-a, şu çagany şeýdip äkitmelem däl-le ejemiň diýeni bilen birazajyk bolaýmaly ekeniň-dä. Hawa, men çagamam oňaramok, naharam oňaramok, men içerinem oňaramok. Meň asla şul öýde geregim ýok öýtýän. Oglum, hany bir äňet, ertir howa nähili boljak? Häzir kaka. Hany seret bir. Üç gradus sowuk bolýar. Bä, sowuk boljakmy? Aý, bor. Narjan, hany getir bir çaý bir içeli. Salowmaleýkim kaka. Waleýkim essalam. Mallaňa iým berdiňmi? Berdim, berdim. Essalawmaleýkim kaka. Waleýkim essalam. Şo gidişde şu gelişmi? Heý, şähere çykdyň, sen edil düşegiň ýumşaýar öýdýän. Ýok kaka ilki bir diňle-dä men nämäni başdan geçirip gelenimi. Eşit-dä bir. Bar eşigiňi çalyş. Bar. Bu gün men bir ýiten çagany tapdym. He. Gowy. Tüweleme. Bir gowy iş-ä bitiripsiň. Beh. Öň-ä sen ýitirýädiň zatlaň yzynda biri çöpläp ýörmeli. Hany tapagan gürrüň ber garry eşitmän galdyň bir zatlar-a tapdym diýýäň weli. Hawa oglum onnoň kimiň çagasyny tapdyň? Kaka şu gün haýwanat bagyna gidemizde oglanlar bilen bir çaga aglap duran eken. Menem ony tapdym. Aý tüweleme oglum. Uly adam bolupsyň. Saňa ynam etse boljak. Aý kaka indi uly adam bolduk welin bir maşyn çykaber-dä. Heý, maşyn janyňyzy alsyn siziň. Maşyn näme etjek? Näme kaka? Alty kitiriň ogly Anna Sölpi bar-a. Odam jip münüp ýör-dä. E münse münüp münüpdir-dä. Saňa näme? Kaka, men-ä diýjegem däldi ol kaka. Meret bar-a gullukdaşym. Şoň ogly düýn şu Hudaýýoly etdi weli täzeje Prado alypdyr dagam. Ýöne maşynjygyna eýle-beýle geçen bolupdyr, mantowanjygyny açan bolupdyr. Kaka seň üçin mesele däl-ä, herimize bir muňa biri, muňa biri, maňa biri. Maşyn. Mesele däl-ä seň ýanyňda. Mesele däl-ä? Heý. Sen maşyny nädip mallaň yzyna düşjek, hä? Eşejigiň bar. Mün-de mallaň yzyna düşüber oglum. Kaka eşek bilen aýlanyp bolanok. Bu nähili aýlanyp bolanok? Mallaň yzyndan baý aýlanarsyň-a. A saňa welosiped çykaryp berdim-ä men saňa. O näme indi? A sürüber şony. Ol lagşap gitdi-ä. Lagşamaz, beter. Lagşamaz asyl. A sen dagy at münüp ýörsüň-ä. Atyň bar-a. Ondanam bir gowy ulag bormy? Münüber atyňy. Kaka, atly bazara zady baryp bolanok-da. Näme üçin baryp bolanok? Be. Geliň, döwletli gürrüň edeliň. Kaka, onda ýekejesini alyp berseňem bolýa-da. Öňürti men size gelin alyp bereýin. Ähli maşynyňyzy özüňiz alnarsyňyz. Men saňa Şalar Garabaýyň gyzyny alyp berýän. Baý-baý öýüňe döwlet getir-ä. Hum. A saňa bolsa Gulmyrat Gulburnuň gyzyny alyp bereýin. Öýde iş goýmaz. Saňa bolsa Geldiburnuň gyzyny alyp bereýin. Kiçijigem bolsa jykyr-jykyr-jykyr etmäni baý jidir diýendir-ä. Ana. Ine üçüňize daýa. Ana, boldy. Näme? Şeý diý kaka, şeý diý. Özüň gowusyny bilýäň. Hälden bäri şu burun deşilen ýaly bolup otyr. Hä, kaka onuň. Mundan gelip çykdy ogul-a. Kaka, kimiň gyzy diýdiň? Keljäň gyzy oglum, kelje. Kiçijigem bolsa gaty jidirdäp ýören. Hä, gel Gel bärik diýýärin. Ynha sekizinji gat şu. Enesi hem sekizinji gat hawa. Şumy? Üçünji jaý, 23-nji otag medeniýet şäherçesi şu. Ynha ýazypdyr-a medeniýet şäherçesi. Agyn medeniýet şäherçesine düýnem geldik-ä biz. Ýene medeniýet şäherçesini. Ha, şu gelinlerimiz gaty medeniýetli boljak-ow, a? Ynha Hany? 23-nji otag gel. Hä. Hany, zarlat onda. Myradyň ýazylyşy, ol itiň ýaňakdan öküşi ýaly edip bir zat açylyşapdyr özem. Özüň okan bir düşüniňmi, düşünýämiň? Aý, bu nä açylanok-a bular. Salam. Getirilermikä şi? Hawa. Besdirler diýýäňmi? Hä, besdir. Onda biz size ýitgimizi gözläp geldik. Hawa, ýitgi. Hä? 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 Goý, toba, toba, gelin duruweri. Bu kimkä? Wiý. Tuwakjan ýene myhman geläýdiňmi? Wiý, gel balam. Bu goş-golamyň näme? Göçüp gaýdyberen dälsiň-dä hernä? Eje men göçüp gaýtdym. Waý-eý. O näme diýdigiň boldy? Sen meni ile masgara etdiň-dä. Eje, men indi şol öýde halys çydamok. Näme bolupdyr beýle çydamaz ýaly? Men indi ýaşymyň soňunda eşitjek zadymam şümi? Eje, men şol öýde keseki ýaly. Näme etsemem ýaranyp bilemok. Ylgap-ylgap iň soňunda eşidýänimem iňirdi. Boldy, bes et. Şoň ýaly bolgusyz zat üçinem goşuňy düwüp gaýdybermek bormy, heýem? Sen meň terbiýämi alana meňzäňok. Ol oglany özüň söýüp bardyň ahyry. Zorlap berdimmi seni? Hawa, göwnäp bardym, ýöne. Maşgalada ýaşamak söýüşenden kyn eken diýjek bolýaňmy? Eje, men-ä sen meň arkamy alarsyň öýtdüm, senem gaýtam. Gözüň ýaşyny ýandak bilen süpür. Bir gaýynyň göwnüni alyp bilmeseň, men saňa näme diýeýin? Bir maşgalany dargatjak bolup durkaň seň ýüzüňi sypalaýynmy? Oňarýan gyzym şeýt diýeýinmi? Näme diýeýin? Goşuňy al-da, yzyňy ýel çalmaka öýüňe gaýt. Ýekeje gyzym diýip men seni lälik saklapdyr. Hemme zat meň özümdendir. Men seni lälik sakladym. Lälik sakladym seni. Eje, maňa gitur diýmäý-dä. Janlandyryp göz öňümde Gülüp bakan gözlerini Ýaňlandyryp ýüregimde Janym diýen sözlerini Söýsedim hem söýülsedim Dagym diýip daýansadym Ejiz wagtym seň egniňde Başym goýup ýassansadym Ejiz wagtym seň egniňde Başym goýup ýassansadym. Ýalňyzym, ýalňyzym, Sen ykbalym, sen ýalňyzym, Durkum bile bagly saňa, Senden asla sowaşmaryn. Ýalňyzym, ýalňyzym, Sen ykbalym, sen ýalňyzym, Durkum bile bagly saňa, Senden asla sowaşmaryn. Güýz gelip gül bagyma Sowlupdyr baharym. Sensizlikden, ýalňyzlykdan Dar ýaly giç ahalym. Seň daşyňdan guwansadym, Kalbymyň janyn duýsadym. Saba säher saçyň sypap, Şemal bolup oýursadym. Saba säher saçyň sypap, Şemal bolup oýursadym. Ýalňyzym, ýalňyzym, Sen ykbalym, sen ýalňyzym, Durkum bile bagly saňa, Senden asla sowaşmaryn. Ýalňyzym, ýalňyzym, Sen ykbalym, sen ýalňyzym. Gelinjan, ýaman gorkduň-la gyz, bizem gorkuzdyň ýöne. Aý, a gyz, gorkar ýaly boldum-la. Düýn-ä bir gyzymy sorap geldiňiz, şu gün beýleki gyzy sorap geldiň. Seň iki ogluň barlygyň näme? Ogul däl ol, biri agtyjagym. Düýn agtyjagym üçin geldim. Ana, bu gün öz oglum, körpejäm üçin, Mykgym üçin geldim, Mykgym üçin. Hawa. Aga, sizem şo bir oglana gudaçylyga geläýipdiňiz. Ene, senem şu düýnki gelen ýeriňi tanamaýşyň diýsene. Wah, tanar ýalymy, gelinjan, tüweleme bular Bir jaý däl-ä, köşk ýaly, köşk. Özem bary meňzeş, şeýle bir owadan. Jaýlar gowy-la. Gowy, gowy. Aşyra şu jaý berildi welin, uçaýjak boldum. Aý, dogrudy. Aýagym ýere degmedi. Tüweleme, nesip etsin. Toýlyja jaý bolsun Allajan. Uzagyndan guwanmak nesip etsin. Biz gelinjan nesip bolsa goşa toý edýäs. Hawa, özem bagt köşgünde edýäs toýy. Hä, hä. Aý, dursana gyz. Hä. Men kakasy bilen maslahatlaşaýyn-da. Goý, maslahatlaş dogan, maslahatlaş, oň bilen maslahatlaşman toý etmek bolmaz-a. Maslahatlaş, nesip etse ana, indiki gelemde sähedini alyp giderin. Ýöne gyz çaşaýma şuňky ýaly. Toba, toba, muny. Wiý, men size çaýam bermändirin. Wiý, a gyz, çaşmakaň meň saçymy bir alyp git dogan, men al, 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 al dogan, aý, tüweleme, ana. Nesip etse gelinjan, uly ile göz edip, aýdym-saz edip, uly dabara bilen toý etjek. Görübilmedigiňem göze çyksyn. Waý, dursana, a gyz. Men aýtdym-a saňa kakasy bilen maslahatlaşaýyn diýip. Nesip bolsa indiki hepde biz ýene aýlanarys. Soraň, idäň, bihal ýerden däldiris biz. Ha, dogry aýdýaň gelinjan, sorap idäber, gaty abraýly maşgaladyrys, gaty abraýly. Bolýa. Bolýa-da gelinjan, biz turaly. Waý, çaýyňy içiň-de. Waý, indi çaý içer ýöreris. Hawa, bizden dynaryn öýdäýmegin. Ýör gelinjan, ýa. Wiý, dursana gyz, saçagyňy edeýin-ä. Edewer, edewer gelinjan, çaşmakaň saçagyňyzy bir dogan. Sensiz gijeler geçmez ah geçmez Ömrüm azalsa-da Söýgüm hiç öçmez. Eje! Toba, näme boldy, näme? Gurtmy tilki? Gurt ýaly öz-ä. Näme üçin ýaly? Bolýa diýmedilermi? Sen nähili bolşuň sen? Bir gudaçylyga barlanda bolýa diýip, ýöne baryp saňa gyzyny eliňe tutduryp goýberenoklar ahyry. Görsünler, soraşsynlar, maslahat etsinler, eger bolýa diýseler gatnabereris oglum. Aý, eje, senem ähli zady kyn edip goýýaň-da. Näme aňsat zat barmy oglum? Utanyňogam, tur göter, işiň bilen bol. Düýn-ä öýerjek diýemizde ör-gökden gelip, ýüregiňi ýarylyp barýardy. Bu günem aýagy bişen towuk ýaly bolup bir ýerde duranok. Waý, özüň gowumydyň aýagy bişen towukdan, ýaşkaň. Nähili daşynda aýlanýarsyň? Haý, gelin.